197-nji rete sorag-jogap bölüminden. Jan Elijan, ýaňky soragy öwräp aýtyp ber maňa. Ahun däde, meň soragym şeýle, ýaňy gürrüňiz gürrüň etdiňiz Ibni Teýmiýe we Ibni Kaýum el-Jewziýe hakda. Türkmen sährada-da, ýagny Türkmenistanda-da Ibni Kaýum Jewziýe we Ibni Teýmiýäni şoň alyp giden ýoluny, ýagny kitaplaryny kabul etmeýärler. Şu görüşde siz nähili, ýagny Ibni Teýmiýe bile Ibni Kaýum Jewziýe hakda näme aýdyp bilersiňiz? Hawa-da, dykgat Elijan, şu meseläň hakynda ýaňy beren gürrüňim biz Hanefi mezhep, mezhep boýunça muhakkyk ulamalar bar, şolaň aýdanyna üýmeli bolýas. Ibni, hat-da Ibni Teýmiýäň üstüne gürrüň kän-da. Ibni Teýmiýe rahimehullada ummatda iki nazar bar. Gaty ýamanlarda-da bar, gaty öwelde-de bar. Ýöne orta-miýana, Hanefi mezhebiň ulamalary, Allama Şami rahmetullahi aleýh Reddul Muhtarda şoň iradyny alman durarak, ýöne äwwelin şahsy ki Pygamber aleýhissalamyň gabryna baryp tewessül etmekligi, Keşat-a Ýa Resulallah men şefaat et diýseň bolýar Pygamber aleýhissalam gabrynyň ýanyna, şony red eden Ibni Teýmiýe diýýär-de. Emma ol her näme-de bolsa öz alymlyk jaýynda Şeýhul-Yslam diýip-de sylag bilen adyny-da tutupdyr. Iradyny almadyk diýýär biziň ulamalarymyz oň. Ozal bilen eken bärde-de şi Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň Mejmu Risail alty jiltdir. Şuň dördünji jildiniň 36 274-nji sefesinde Wa kale fehhamatu asrihi Ahmed ibn Teýmiýe diýýär. Ýöne özi öz zamanynyň aňrybaşy alymy kim Ibn Teýmiýe diýipdir. Bu taýda ýeňiljek geçipdir-de. Onam emma bu tada bu bir jiltdeki bi haňy boraýyn altynjy jildiniň inälekem 43-nji sefesinde şunsuna gawy gürrüň etýär. Ozam näme diýýär? Kad teferraka en-nasu fi asrina fi şe'ni Ibn Teýmiýe firkateýn diýýär. Adamlar biziň zamanymyzda şu Ibn Teýmiýe hakynda iki jemaat boldy diýýär. Firkatun zannet jumlete akwalihi kel wahyi mines-sema diýýär. Nagada adamlar diýýär, Ibn Teýmiýe şeýle bir ulladyly diýýär, şol aýtdy eýne depeden-de Hudaý tarapyndan inen ýalak diýýär. Febalagat fil ahzi bima zehebe ileýh we in kâne muhalifen lil jemhur. Onuň üçin Ibn Teýmiýe aýtdy, bolmasam, muhalyfy jemhur-da bolsa, hep üç talagy bir delaladynyň birisi-de, muhalyfy jemhur-da bolsa şoň kemine gitdiler diýýär, bir bir tarapa diýýär. Ew kâne muhalifen li tesrihati men huwe a'la min Ibn Teýmiýe. Ýa Ibn Teýmiýeden ulakan ulamalar bar ummatda. Ibn Teýmiýe ijtihadynda ol özünden ulakanlary ters giden ýeri bar, onda-da ol özünden ulakanlaryňkyny goýup, şoňkyny tutanlar bar diýýär. We taifetun, nagadarlarda bar diýýär, Ahrajethu min ehlis-sünne diýipdir. Küllen we ehli-sünnetden däl diýip döwlet diýýär. Näme onuň? Bisebebi ma nukile anhu minel muteferridat el-muhalife lil-jumhur diýýär. Şu şu ýok ýok bile fetwalary bar ortada. Hatda şu Ibn Teýmiýe hakynda şu Allah arşyň üstünde diýýän gürrüň, hatda şundan nakyl bolar diýýär. Indi toba etdi diýýän gürrüň bar şoň hakynda. We ene, hawa, şu tugrada, we ene salikum mesikum beýin beýin diýýär. Men diýýär, kim Allah men Laknawi rahmetullahi aleýh diýýär-de, men ortam ýany diýip dur. We aqulu kema kale Zehebi diýýär. We-de Allama Laknawi diýýär, mezhebiň adamsy bolsaň özünden aýdana. O Allama Zehebi rahmetullahi aleýh kim men bu şindi türkmen, o taý ýedinji, sekizinji asyrda adam Buhary tahkygym bar. O näme diýýär? Şoň aýtýanyny aýtýan. Näme diýýär? Ýaňky Ibn Teýmiýe. Huwa adimun nazir diýipdir. Taý ýok oňa diýýär. Bahrul ulum, ylmyň derýasy diýipdir. Şeýhul Yslam diýipdir. We ma'a zalike, şu bolan derejesi bolsa-da, fehuwe beşerun, adam şu diýýär, lehu zunubun we hataun. Günäsi-de bar, hatasy-da bar. Onam diýýär, felýesuddul insanu lisanehu an tahkirihi. Derejeli adam dilini alym adam diýe öz dilini şony eteklemeden şony peslemeden saklasyn diýe onuň diýe suratyny fe in kâne sawaban felýakbilhu aýdan kibi ähli söze muwafykmy kabul etsin we in kâne hata tersde bolsa kenara goýsun diýipdir. Onam aýtjak bolýanym şu meseläniň hakynda Biz ýani şuparam kabul etmeli. Dogry, biziň öz türkmen il aramyzda gaty-gaty ýamanlap ýörenler bar. Hatda biz şu ýaky Ahmet aga Guranpur tagtynda munazara edipde, soram şägirtler orta gelende, şu eý şu öňki aýdylýan gürrüň Ibn Teýmiýe musulman diýmejek bolýar. Men oňa okyp berdim, baba sen bir musulmana kafir diýseň näme bolýar? Olar diňe alym diýip durlar. Hany meselem muhakkak ulamalary şony kabul edip durlar. Şu taýdan munuň hakyny biz gaty dilimizi saklamaklymyz gerek. Hawa şi nemede farsi bolan ulus erba. Fi Terdidil Wahhabiýe kitap bar farsy ýagny Hawa. Ymam Rabbanynyň nemesinden gelýän kitapda Bilýän neme diýip Türkiýäň aýdýar diýip. Türkiýäň arasynda ol häki kitaphana Yhlas bar. Şo wakadan gelýär. Hawa. Onsoň şol Türkiýede-de 1975-nji ýylda basylýar-da, çykarylýar şol täzeden. Ýöne şonda bir aýtýar-da, Ibn Teýmiýe diýýär, beter diýýär, alym adamdy diýýär. Ýagny külli Kuran hafyzdy diýýär. Ýöne diýýär, Allatagala diýýär, şoň ylmyny diýýär, ýagny delalete sapdyrdy diýýär. Ol bolsa yzyndanam bir neme getirip berýär. Şol diýýär, Allatagala jisim berdi diýýär. Şamdaky metjitde, Şam, Şam bar-a ýa Suriýada, metjitde ka bir gün hutbeden düşüp gelýärkä diýýär, Allatagala-da diýýär, meň şeýle düşüp, düşüşim ýaly diýýär, düşjekdir diýýär. O-da kaýnak berýär, Batu diýip kitapdan kaýnak berýär-de. Ýok, Şonuň ine, üçin dogry seň aýdýanlaň weli, men şu aýdanlaň, aýdanlaňdan habarym bar. Ýöne gözi gürrüň şuň üstüne, ki şol aýdylan kepli aýgyň çyn eden işimi, eden işi dämi, bile belli däl. Bir gürrüň, şu atamana Baýezidi Bessamynyň ana hakynda ýok-ýok gürrüňler aýtýarlar. Hop, ne, näme etmeli bir şada bilýäňmi? Külen ähli sünnetde bir sürgün bar-da, geçen ulamalar iki ulamalar şoň hakynda tafawut räýi bar, şoň hakynda kyýamat gün bizden sorajak alyp duran-a şol, Ibn Teýmiýe hakynda sen näme diýýäň diýip. Biz özümize gaýym bolup, dilimize gaýym bolmaly gardaş. Kim aýtdy enäle kem? Allama Leknewi rahmetullahi biziň hak muhakkygymyz da Biz şun ýaly ulamalarymyz barka, Alijan, dilimizi çekip-de keplemeli-ä bolýas. Şondan başga ýol ýok. Boldy boldy soragym Boldy diýlenler boldy sag boldy. bolsunlar ýa. Dehende ýazylan sorag barmy tada? Men ýokanda tadan boldy. Näme diýýärde? Salam aleýkum. Salam beripdirler. Waleýkim salam. Birde Ahunjan diýýär Türkmenistandaky doganlara-da doga edäýiň diýýär. Yzyndanam bir sorag beripdir. Öwlüýä gitmek barada aýdaý mollam diýipdir. Elbetde men Başdaky musulman doganlarymyza haýyr-doga etmekligi gerek galsa, Elhamdülillah şu Gazzaň gürrüňi başlap men başardygymdan duaýy kunutym bar ertir namazda ähli sünnetde henefi mezhepde dadaň dileglikde duaýy kunut okylýar bütin jahan musulmana doga edilýär-da hasam mujahitlere şoparym doga etýän elhamdülillah. Oşa suratynda meň özümde bir adat bar şol Fetawa Feridiýede geligli Eden sogabyňy bir adam bagyşla, on adam bagyşla, müň adam bagyşla, azalmaýar diýipdir. Allaň fazlyndan umyt bar, hemmesine deň bersin diýipdir. Ýagny sen bir hatym Kuranyň bir adama ber, on adama ber, on hatym her gaýsy bir hatym berjek. Ýüz adama ber, her gaýsy bir hatym berjek. O men öz tertibim şeýle, bäş wagt namazym bolsun, Kuranym bolsun, men owal Adam ata tamam pygamberler, hatda öz pygamberimiz Zenan oglan uşaklar ikimiz imaly gidipdirler. Şu zamanda diri, erkek heleý, ölelle. Hasy enem atam şuporym hemmesiniň men ruhuna bagş etýän. Haýyr doga musulmançylykda bir-biriňe bolman duranak. Elhemdülillah haýyr dogam etýän. Ýöne ol ýaňky öwlüýaçylyk, mazarçylyk hakynda mazarçylyga gitmeklikden ol mustahap amal. Mustahaplykda erkek adamlara mustahap. Zenanalaryň üstünde gürrüň bar, dogry diýýän-de bar, dogry däl diýen-de bar, şu zamanda dogry däl diýip fetwa berilýär. Ozam mazarçylyga gitmekden iki zat maksat, bir-ä, şo ýatan adamlary görüp öljegiňi ýada salmaly, bir-de Kurandan oky ýa şo tak bägätde nefil oky, şo suratynda şolaň hakyna haýyr-doga etmeklik maksat. Emma bu wagt türkmen il arasynda şo biziňkide-de bar, onuň daşmata gidip gabryň daşyna aýlanyp berelle bar, gabry sypalap berelle bar. Şoparym saňa diýsem o tasyny bazar edipdirle, ony her erkek gaçyp gelip ýerle. Ol maksat eken Pygamber Hudaýsalam şu gabrystana gitmeklikden tuzakkirul ahire kyýamat ýada salýar diýen zat ýatdan çykyp gidigidi. Oň şu taýda mazarçylyga baramyzda, erkekler gitsin, zenanalar gitmesin, baramyzda bärden Esselamu aleýkum ýa ehlel kubur, ýagfirullahu lena we lekum entum selefuna we nahnu bil eser diýip girmeli, başardygyňdan gabyrlary zatlary depelemeli-dä, zikr edip zat edip gitmeklik beter gawy. Bir rowaýatda gelşine görä on bir däne kulhuwallah okaýarsyň, sogap bagyşlaýarsyň, ýa näme okyp bilseň oky. Doga edeňde ýöne doga edende gabra garşy bak doga etme, Kelläňi öwür gybla garşyn aýaga galla şo suratynda bar ahym doga etmeli näme diýip şol gabyrdan diläp duran ýalak sen. Ne bir töhmet ýer bar, töhmet ýerden-de gaçmaklyk gerek. O şo döwletinde gabrystana baryp, başga bir halap şerigat otada bilmeýän tüwjagaz goýup, otada çüýjüjek goýup, otada puljagaz goýup, ýa gabryň başyna baryp, Eý, palany, sen maňa doga edewor diýip, bu zatlar sünnetde ýok, musulman doganlarym. Şo döwletinde ýa gabrystan iýmeli ýer diýe, içmeli ýer diýe, ýa şoňa meňzeş jak-jaklaşyp gülüşmeli ýer diýe. Iki maksat, barýarsyň, Zyýarata, kyýamatyň ýada salýarsyň, birde şo ýatanlara haýyr-doga aýtýarsyň. Bu beter bir gawy zat ýagny. Muňa belli bir günde ýok, elbetde bir rowaýatda gördüm, duşenbe bilen penşenbe gawrak diýip, bäh günleri haýsy gün gitseň gidamana hiç irat ýok diýen. Hawa. Ýene bir sorag gelipdir. Owwadin namaz diýipdir-de. Owwadin. Hawa. Awwabindir o, awwabin. Awwabin namazyny sorapdyrlar. Awwabin namaz diýenleri Hanefi mezhep boýunça şol agşam namazyndan soňram alty rekat nefil okylýar. Indi şu agşam namazyndan soň alty rekat nefil, agşamyň iki rekat sünneti bilen dört rekatmy? Ýa ýok, ol agşamyň iki rekat sünnetinden başga Alty rekatmy? Iki däne kowul bar. Haýsyny etseň edamaly. Gawsa, agşamyň töketýäň, üç rekat parz, iki rekat sünnet, tökendim, hawa tökendi. Alty rekata aýra durýaň-da, aýra durýaň. Ha, ol beter gowy, ýok. Ýadawrak-da bolsaň öz ýagdaýyňa seret. Agşamyň sünneti bilen bar, dört rekat gapdalyn, şoňa awwabin namazy diýilýär. Ol çyndan öz nowunda gaty bir sogaply namazyň biri. Ýa şol, şoň fazylaty ýadyma düşmändir, gaty bir sogaply namazlaryň biri. Hawa. Ahun däde, birde şu ýerde bir gürrüň aýtýardyňyz, şony tahkyk etdim özüm. Yzarlap gördüm. Bolarmy, rugsat barmy soraman? Aýt, aýt, haýyş. Indi seret, Ahun däde, şi nika gyýlanda diýä, Allah we pygamber şaýat bolsun diýip, ýagny gürrüň aýtýaňyz-a. Şoň dogry dälligi barada indi men şony tahkyk edip gördüm-de. Ibn Abidin rahmetullahi taala aleýh Nika şertnamasy bölüminiň diýä soňky sahypasynda diýä şeýle diýýär diýä, Allah we pygamberi şaýat bolsun diýip nika gyýdyrmak jaýyz däldir diýä. Ýagny dogry däldir diýä. Hatda diýä munuň ýaly söz aýtmak küfür bolar diýä. Bu Resulullah gaýby biler diýmekdir diýen. Allahdan başgasy üçin diýe gaýby bilýär diýen kapyr bolar diýýänler hem bardyr diýe. Ýagny yzyndanam başga fetwa kitaplarda-da bar. Hakykatda bolsa Tatarhaniýede, Hüjjetül Islamda we Mülteki kitaplarynda diýe jaýyz däl emma diýe küfür bolmaz diýilýär diýe. Çünki diýýär, Allahtagala ähli zady Resulynyň ruhuna bildirer diýýär. Pygamberler başgalar üçin gaýyp bolan köp zady bilýärler diýýär. Onsoň delil nirden getirýär? Jyn süresiniň, ýagny ýigrimi altynjy aýatynda, mealen terjime, Allahtagala gaýypda bilýän zatlarynyň käbirlerini diýýär, Diňeje diýýäni diňe pygamberlerden islänine bildirer diýip neme goýýarda. Men şeýle tahkyk etdim. Wede. Indi bu barada siz nähili aýdyp düşündirip bilersiňiz? Alijan wede ýaňy sen Reddil Muhtardan aýtdyňda wede geçenki gürrüňde men aýtdym. Henefi mezhep diýip näme diýilýä? Henefi mezhep diýip şu seçilen kowla diýilýä-da. Her bir kitapda bir zat görende henefi mezhep diýip bolmaýar. Ozal şu wagt şu ýanky meseläň hakynda Men ençeme fetwa kitap döwededimde başa, şo Reddul Muhtaryň hem tutýarlar. Umumy suratynda şo şo kep barahym şol özüne ulakan fetwa. Indi ol gapdalyny ýorupdyrlar-da bilýäňmi? Bar köfür bolmasyn şo. Köfür bolmasyn şo. Köfür bolmasa dogrulygyna delil däl-de. Indi karar däl, hetmi bir köfür bolanda biz el çekeýli. Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Elbetde wada, ýaňky sen maňa aýtýan Sure-i Jinden bar-a Sure-i Jiniň. Bir närsä men Sure-i Jini getireýin. Alimul gaýbi, Allah Tagala özüne Alimul gaýb, fela ýuzhiru ala gaýbihi ahada diýipdir-de, şeýle dälmi? Ha, şu aýatda getireýin. Alimul gaýb, Allah Tagala Alimul gaýb, fela ýuzhiru ala gaýbihi ahada. Öz gaýbyndan hiç kime hiç zady näme etmeýär? Äşgär etmeýär. Dogrymy? Illa men irteza min rasulin ine kim geldi özde. Sure-i Jynyň 26-njy aýady, 27-nji aýady. Alimul gaýb, Allah Taala alimul gaýb, gaýby bilýän zat. Şondan başga bilýän ýok. Fela yuzhiru ala gaýbihi ahada. Öz basyrgy ýatan zadyndan hiç kime hiç zady äşgär etmeýär, hä, illa gaýbyndan bildirjek ýeri adamsy bar. Men irteza min rasulin. Öz razy bolan pygambary bar, şoňa gaýypdan bildirjek diýipdir. Hop, bildiripdir, bildirmändir, pygamberimiz Allada gaýypdan bildiripdir. Näme bildiripdir? Ençeme kyýamatyň habarlaryny, geljekde näme boljakdygyny aýdypdyr-da. Şoňa näme diýilýär? Enbäul gaýyp diýilýär. Oňa biziň muşkilimiz ýok. Emma şu aýatyň üstünden gelip, Hudaý Tagala şonuň gaýybyndan belli etjek diýipdir diýip, bu tada bir adamyň nikäsinde-de bana şaýat bolmaklygy, şu formana hem onda aýby ýok diýmeklik, şaýat şyňa benaen kafyrs diýmil diýilmesin. Emma bu istidlal ýene-de ol Reddul Muhtaryň mukabyl olary gyraga goýmak ýa diýjek. Hawa şo ýok bularam aýtýar diňe şol hakykatdan-da şeýdip nika gyýmak dogry däl diýýär ýaňky dört sany nemede ýöne diýýär ýaňky diýýär şoňňaly etse kapyr bolmaz diýip Ýene-de aýtjak gawy bolýar. şeý diýende bolsa bizem wada Alijan bizem marahym türkmen ile ildeş bolsa kafir bolduň muşrik bolduň diýjek bolup duramzak bizde. Bizde garaz şu ganymat bolsa bizde şuny kafir diýmelilerden. Şol Reddul Muhtarda Ymam Azam rahmetullahi özüniň bir makuly bar ki bir musulmandan 100 alamat bar. 100 alamatyň 99-y kafirçilige garşy. Bir alamat bar musulmançylyga garşy. Şol ýorar ýalak bolsa gara şol musulmançylyk daýradan çykarmaly şondan bize peýda ýok. Bize peýda ýok. Indi dogra dogry diýmeli, egrä egri diýmeli ýöne. Hawa şeýle. O sende şu wagt ýani adam ýüzüni öwmek gowy däl. Sende-de bir haky gözlemeklik bolansoň-da sen şol awalky aýdylan gürrüňi gelip şu wagt sen ýamaşlarda şu öz tersiňi aýdyp durduň. Şunda ulakam bir özlüginde batyrçylyk her kim her kim başaranak. Muny ýüzüň ak bolsun. Ämin ejmain. Hop Elijan başga sorag barmy? Şu wagta sorag ýok. Hop men bir tagym bir gözläýin bir sorag gelipdir bilen bir gözläýin. Lutfen der muridi näme? Ru'ýaýy sadyky, mahsusan dideni şahsy nurany, der islam towzih bereyt diýipdir. Bi musulman doganymyz kitada dişden siz düýş diýýäňiz dama şu siziň aýtşyňyz dogry da biz diş edipdiris bilýäňmi? Düýş da bir duýgy diýip batdygam. Düýşden agza diýipdir da ki çyn ru'ýa çyn düýş näce bolýar? A ola şuny bileli weli düýşüň üç formy bolýar. Üç forma adam düýş görmesi bar. Bir bar Rahmany, Hudaýlykly tarapdan, bi beter gawy zat. Bir bar şeýtany, ak, gara basalak basyp bir zat şeýtan gaty gorkuzmasy bar. Bir-de Azgasu ahlam diýilýär Kuranyň täbirinde bir parakende dişde nämeligi belli däl. Kälek iýipdir, garnynyň bokary mädesini kellä urupdyr bir zatlar görýär. Muňa etibar ýok. O şeýtan gorkuzmasy bar. Şeýtan gorkuzanda Hopugyp turýaň-da, şonda E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim we min şerri hazihi ru'ya diýip, sol tarapyňa üç tarap tüýkürmeli. Om teleke diş göreňde hiç kime aýtmaly däl. Asyl adam aýtmaly däl. Şo dogrusynda. Gawy diş görseň, gawy diş Pygamber Hudaý diýipdir. Pygamberçilik Pygamber Hudaý diýip, pygamberçilik 46 bölek diýipdir. Näçe 46 bölek bolmaly sahaby? Muhtelif tefsirler bar. Sadaja sura aýtjak bolsam, Pygamberimiz 23 ýyl pygamberçilik etdi. Gije gündiz 46 bölek. Şol bir ýeňil täwil şundan zehinimde şu taýda galan zat şo wallahu alem. Pygamberçilik 46 bölek diýipdir. Olam şoň hemmesiniň gapysy baglandy. Illa meger ruýaýy sadyka diýen gürrüň bar. Gawy diş. Diş näme? O dünýeden habar. Geljekden habar-da. Diş geljekden nähili habar bolýar? Ymam Gazali rahmetullahi aleýh Kimýa Saadatynda şony düşündiripdir. Adam gije ýataňda ruhuň çykýar. Gije ýataňda ruhuň çykýar. Welleti lem temut fi menamiha diýýär. Sure Zumar 40-njy 41-nji aýatda Allah Taala ölmedik adamyň janyny ukuda alýar diýýär. O zaman şu janymyz çykanda Gitýär asmana. Ol Lowhul Mahfuzy aýna meňzedipdirler, düşündirjek bolýarlar bir zady. Ony gören adam ýok. Lowhul Mahfuzy aýna meňzedipdirler. O bir tarapdan-da seň-de ruhuň aýna meňzedipdirler. Ruhuň nada arassa bolsa, günä zatdan pak bolsa, şu aýnadan aýna açyk näme-näme boljagy geljekden şoňa düşüp, şo suratynda saňa dogry diş görünýär diýýär-de. Şoňa diýýär ruýaýy sadyka. O zaman dogry dişiň özünde umuman-da görünýän wagty bir-ä daňdan öňünçä, We birde gylula wagty, ýagny öýleden sagat biz on bir ýarym diýýäris-de, on bir ýarymdan soň öýlä çenli. Şu arada bir uklap mürgüp turmak bar. Şol gawy çyn diş iki wagt görünýär, gylula wagty, birde daň wagtynda. Elbetde bir zat bar, dişi göreňde-de, gawy diş göreňde-de, ony alaha aýtmaly däl, gün dogandan soňra gawy bolýan adamyňa aýtmaly. Dogry ýorup bilýän adama aýtmaly. Şol diş ýorguda-da gider diýýär türkmen. Şo pygambaryň hadysy şo. Diş ýorguda ötýär diýýär-da. Şo da şoňa habardar bolmaly. O Allah tebarek we taala öz pak kelamynda Kuranda-da dişiň hakynda gelýär, Lehumul buşra fil haýatid dunýa we fil ahire diýýär. Şol imanly adamlara buşluk bar şu dünýede o dünýede diýýär. Şu dünýede buşluk näme onuň bir täbirinde şoň tefsirinde ruýaýy salyha diýýär. Gawy düýş görmeklik. Onda ýaly könem her dişiň bir ýorgudy bar-da. Käte dişler bolýar, zahyr görende telekeçilik, emma gawçylyk ýöne ýorgudy gawy. Hamana jinsi gatnaşyk beter gawçylyk ýorgudynda. Peşew etse bir adam dişinde ylym artjaklygy şondan. Peşew käneleberse ylymy töwerege ýaýrajaklygy. Tezek etmeklik gawulyk. Şoňa meňzeş diri balyk görseň gawulyk, ýaşyllyk görseň gawulyk, derýa görseň gawulyk. O şoňa meňzeş bar, gury şebek, kebir şabak görseň, derdiň gürrüňi. Gyzyl, gyzyl bar, gyzyl. Gyzyl-da şeýle. Ýagny derdiň gürrüňi. Şoňa meňzeş dişi ýormaklyk, ol has bir özi ylym, ony ýorup bilýän adamlary ýordurmaly ýa kitapdan ýordurmaly bolýar. Şo suratdan. O-da bir buşluk-da, buşluk, elbetde, buşluk bolany bilen sen pygamber Hudaýdan göreniň bilen dişinde ýene bir zat, bir bir din diýen gawy zat sen öe gitjekdigiň, ýa doga etmekden Hudaýdan soňumyzy iman etsin diýen. Hawa Alijan, soraň barmy? Sorag gelipdir. Şu ahuna diýä soragym bar diýä. Özi tarykatdan akyda haýsy sorap beräýiň diýädi. Näme diýipdir ýene bir aýtda. Şu ahuna soragym bar diýä. Özi haýsy tarykatdan şu Amanullah akyda haýsy sorap beräýiň diýädi. Hawa elhamdülillah biz tarykatda biz nakşbendi. Meň murşidim pirim-de şu daş ýerde-de şu kümmediň öz gapdajygynda Molana Hyretdin Şah diýe meň murşidimiň adyna pirimiň adyna. Otam murşidimiz ahun bolugsyz ahundan bir ýyl bäri men galma boldum diýdi. Näme üçin galdyň murşit diýende atam zadym melizläp zat edip günoşuk gözem bolup men ahun bolubilmedim diýdi. Oşa suratynda ştada özi ýaşap diýe Afganystany doganlardan Afganystanyň häki bir batyr milleti bardy Patan diýendirler. Gaty bir jeňçu orslar bilen kän urşanlar. Şolardan öz tohumy tijinden-de şu wagta çenli öz dilinden eşitdim, 21 nefer dagy şehit bolugly şu amerikan urşunda, oşa suratynda ýaňky rusuň urşunda. Özi-de köpden köp kafirler bilen urşan adam, meýdan jeňde sopy men diýip öýde oturan adam däl. O şu wagtda elhamdülillah bar bolmaklyk bilen Hudaý Tagala köp şükür men wagtly wagtly ýanyna gidip dur, gelip dur. Bedgata gaty muhalyf. Bir Alla sygynmaly diýýär biziň pirimiz. Öwlüýalar çagyrmaly diýmeýär. Wesile tutjak bolan ýa Alla pygamberleň hormatyna, şehitleň hormatyna muňa oň bir dawasy ýok. Şo suratynda elhamdülillah kemçiliksiz adam bolmaz. Ýagny bir piriň öwüp bir ol bir pygamber däl. Kemçiliksiz adam bolmaz. Ýöne öz nowunda başardygyna görä şo suratynda Nagyşbendi sofulardan men hem şoň barahym murydy. Ol öz onki däne ogly bar. Onki däne oglunyň içinde Hiç haýsyny orunbatar goýmady. Ýöne meň ýerime naýyp diýilýär-dä. Onda Hudaý Tagalaň bendesi menden näme haýyr görüpdir diýeýin. Meni özüne orunbatar tikdi bilýäň. O men-de şo orunbatar tikende-de men aýtdym, Murşit sahip diýdim, men diýdim, adam bilen basyr-gusurym ýok. Ertir töwereginde başga seň halyfalaň bolsa, zatlaň bolsa diýdim. Bula halap sünnet ediberse diýdim, näme edeýin diýdim. Farsy kepleýär-dä, azdeş kurit diýýär. Çykar döwer o süre bolsa diýdi bilýäňmi. Şoparym hawa. Ýene bir sorag gelipdir. Häzir. Bu tada bir sorag bar, men aýdaýyn ýogsa. Bu tada bir sorag bar, musulman doganymyz diýipdir ki, zenanalara mesjitde namaz okymaklyga ijaza barmy? We de asly Hanefi mezhepde Zenana jemaatyň metjide gelmekligi mekruh diýip goýupdyrlar. Asl mezhepde şo. Indi ondan bäri ýöne şu ýakynrakda belli-belli ulamalar bar Hanefi mezhepde ki üç şert bilen, üç şert bilen zenanala juma zada geljek bolsa ejaza diýipdirler. Bäş wagt namaza ejaza berlipdirler. Üç şert bilen. Bir, Üstüne atyr ötgürini çalmanjak, ýüzi-gözi örtügilje, deskeş geýgilje, hijap bilen öýünden çykyp gaýtsyn. Tekinden hatda bu zat biziň türkmenlerimizde ýok. Ikilenjiden-de, metjidiň ýoly aýra bolsun, erkekler olary görmesin. Metjidiň ýoly aýra bolsun, külle manasyny suratynda görmesin. Näçe şert boldy? Iki şert boldy. O-da, Hijab-y yslamy raýat bolmaly. Ikilenjiden. atyr ütkülen aňrybaýakysyny çalmaly däl. Üçlenjiden, gelýän ýoluny aýra bolmaly. Şu üç şert bilen zenanlara ejaza berlipdir, metjide geljek bolsalar diýip. Ki gynansakda biz şertleri ki hejap kysmatda bolsun, biziň türkmen iliniň arasynda hejap bilen awratyň parhyny bilenaklar. Awrat erkek adamda-da bar, zenanada-da bar. Awrat namazyňky. Hejap meselesi, öýüň hejaby aýra, gapyň hejaby aýra, daşaryň hejaby aýra. Hejap meselesi ýagny zenanyň ýüzi örtüp, küllem bedeniniň beýik çökegi belli bolmaly däl. Gadym biziň türkmen çäşewimiziň gürrüňi ol. Gynansak biz muny gynansak-da elden beregli. Bola gürrüň şeýle. Elbetde şu wagt kümmede bir zada barýaň hem metjit bar. Hop bazar. Nirde namaz okaýan heleý? Jaý ýok. Metjide gelýär. Şonda şu metjide mutewellileri, metjide barýan hem kömekçi bolýan adamlar, baş çykan adamlar şu zenanalaryň ýoluny, araçylyk perdesi daçy çekip, şolaryň üçin juda etmeli ki, şu suratynda ejaza bar, şolara şolardan namaz okymaklyga. Elbetde biziň türkmen il adamynda teleke başga bir zat bar. Döwlet agaň räýenýän wagtlary bolýar. Olam şony görseň metjide getirýärler. Heleýiň aýbaşlysy bar, haýyrlysy bar. Metjit meger heleýekeň gatyşmaly ýerimi? Walla gaty günäkärsiň, ertir kyýamat gün mundan sorag bolar. Bolsa bolsun Döwlet aga. Döwlet agaň sylag jaýynda biz öz fykhymyza amal etmeli. Dogry dädi. Inheme jaý bar. Ejara asyldy biriniň öýüni. Hudaý Tagalaň öýüni gelip şonuň bizi günäkär etmeklikleri asla dogry dädi. Hop Elijan sen aýdyp ber-a. Ahun-da şu ýerde sorapdyrlar, istiwa sözüne nähili garaýar diýipdir-de. Hawa-da, istiwaň manasynyň hakynda biziň henefi mezhep ulamalarymyz şoňa 27 ila 30 mana beripdirler. Ýagny Kuranyň aýatynda Bir kelem, nagadar kelemeler bar muhkemat diýilýär. Nagadar aýatlar bar muteşabahat diýilýär. Kesim dogurlaýyn. Aýatlar bar muhkemat. Aýatlar bar muteşabahat. Muhkemat diýenler näme? Manasy hemme zady bellije. Muteşabahat diýenler näme? Terjimesi belli. Falan istewa diýen. Dikelip durdy diýen gürrüňi mana berýärler. Festewa gaýymlandy diýen manany berýärler. Ýa Hezreti Musa aleyhisselam hakynda şol daýaw boldy diýen manany berdi. Ýa Kuranyň onda palança mana gelýär. Lefzi istewaň üstüne. Bir näçe men şada şuny serç edip göreýin. Näce getirýär şuny göreýin. Men şu açyp şu görmekdim şadan. Lefzi istewaň. Osam. Ha. Ştada 9 ýerde getirdi. Ýa kem tökülenini toramaga baraýdy. Allah Taala üçlenji aýat sureýe Al Imranda gelýär. Huwellezî Allahu zati ki enzele aleykel kitab. Eý Muhammed Mustafa saňa Kurany inderdi. Minhu aýatu muhkemat. Şunda aýaty muhkemat bar, mana terjime hemme zat belli. We uhara muteşabihat. Nagat aýatlar bar muteşabihat. Bir manada palança mana, palança mana berende-de hakykaty näme belli däl. Otam lefzi istewa-da şo lafzlardan, muteşabihatdan, muhkemat bilen muteşabihatyň arasynda nähorun bilmeli, bilýäňmi? Muteşabihat diýenleri, ýagny bir lafzy ki Allah Tagala hakynda şondan äza, jewarih, ynsanda bar zatla, ýagny şoň hakynda gelýär. Ine, şo kelle, ýa-da şo lafzyň özünde şo mana çykýan gadar ýerde. Hamany ýedhaku Rabbuna we Taala. Rabbymyz Allah güldi diýýär-de, gülmeklik şol mahlugyňky, onda razy boldy diýip mana aýtýarlar. Şudur bilýärmi aýdýan zadym? Oňa aýtjak bolýan lafz istawa şeýle, oň üstüne gürrüň ýok, ýöne palança mana beripdirler, onsoň biz näme etýäris? Biz istawa imanymyz bar, nu'minu bi müjerredil alfaz, aýny aýdylyşy ýaly imanymyz bar, la keýfe we la ma'na. Oňa mana-da bermeýäris biz. Näjilikde aýtmaýar. Näme mana bermeýär? Näme manadygyny bilde bize. Näme manadygyny bilde. Mysal ýene bir noktany aýdaýyn o-da. O geçenki jelesede ýaňky oglanlaň biri, şi sorag salan türkmenistançylaryň biri näme diýýär maňa? Şo diýýär, inçeme diýýär, Allatagala arşyň üstünde diýip diýýär, nagadar jemhur aýdypdyr, ulamalar aýdypdyr diýýär. Gara gözüň özi, şol aýdylan zatdan meň-de habarym bar. Emma muhakkyk ulamalar şol aýdylan kepleri teferrudatdan bilýärler. Ol jemhur diýen kim aýtdy? Ibn Teýmiýe rahimehulla jemhur diýipdir. Han jemhur? Ýöne aýdypdyr-da. Şoň aýdanyna siz ynanypdyrsyňyz jemhur diýildi. Ondan bärde baş ummatda baş bolan ulamalar bar. Şolar hemmesiniň agydasy Allah Tagalada ýakynlyk daşlyk ýok, saglyk sollyk ýok, mowjudam bilämekan. Allah Taala barlygyna biz ynanmaly. Wagty biz Allah Taala barlygyna ynananymyzda, sen arşda diýende biz bila teşbih indi biz düşündirmeden şeýle aýtýarda, biz arşda-da ýok diýip duramzok Hudaý Taala. Ýöne biz Hudaý Taala barlygyna imanymyz bar. Hudaý Taala mekandan külden pak ýeri. O zaman aýtjak bolýan şuň hakynda dogry selefden ne aýdanyna bar şeý diýip. Emma şu selefiň aýdan gürrüňi teferrudat. Hakyky fetwa berlen kowul däl. Ondan bärde ulakan ummatda ummat da biz ummat yslam. Ibn Imam Gazzalydyr. Bilýäňmi? Şo bolmansoň Allama Nebewidir. Şoňa meňzeş başga ulakanlar arka-arka gaýdypdyr. Şu arka-arka gaýdan kitaplarda şu agydaky Allah Tagala arşyň üstünde bolsun şony red etýärler. Om olary ehtiramy kenara goýmaly, jemhur ulamalar bilen bolmaklyk gerek. Şöldür hawa. Hop. Hawa şu ýaňky sorag berişi ýaly mutezile fyrkasy-da şonda Allah şolaram arşda diýip neme ýalňyş neme berýärler-de. Hawa hawa. Ýene bir sorag beripdir. Ah soraýyň diýýär binamaz adam jennete girermi girip bilermi? Wede bir adam bir adama biz höküm edip bilmeýäs jennete girermi ýa girmermi. Ony Allah Taala biler. Ýöne gürrüň şuň üçin bize habar gerek illa. Bize habar gerek. Wede akly taýdan bir gürrüň bar, sem'i eşitmeklik taýdan bir gürrüň bar. Akly taýdan Hudaý Taala Erhamur Rahimin älem jahan bagyşlasa bagyşlar. Biz oňa panana diýip bilmeýäris Alla näme bagyşlasyn diýip. Akly taýdan Hudaý Taala binamaza salsa salar. Ýöne sem'i taýdan ki aýatdan, hadysdan biz Kurandan hadysdan eşidipdiris binamaz adama jennet ýok. Ýagny näme bolanda eger şundan gitse, biiman gitse, binamaz gitse Oşo binamaz gitmekden özi adamlaň biiman gitmegine sebäp bolýar, ol jennet nirde görmeli ahyr. Onuň üçin aýdýan Kurany okanda, hadys okanda, eşidilen aýat hadyslere görä bir adam binamaz gezse, binamaz gezmeklik günah kebire. Günah kebire-de uly kollarynyň biri. Günah kebiräň nuhusady, telekeligi näme diýýär? Ahyr dinde biiman gitmeklige sebäp bolýar diýýär. Hawa bir binamaz eger binamazlygy bilen Hudaý Tagala şoň haýsy bir gawy eden işini gawy görüpdi müňden biri özi gawy görýär Hudaý Tagala şol imanly gitse ahyr imanyň berekedine jennete girer biz oňa gürrüňimiz ýok ýöne eşdilen gürrüňe görä Kurandan hadysdan we hum ýetesâelûne anil mujrimin mâ selekekum fî sakar näme jähennemi bolduňyz diýende şo jähennemini owal kalû lem neku minel musallin namaz okymýardyk diýýärler şolar. Ozal Pygamber Hudaý öz hadyslarynda baranda şu bir adam binamaz bolsa 15 däne azap bar diýipdir bir hadysda. 15 däne azap gardaş. Bäşisi şu dünýäň gürrüňi. Üçüsi öljek wagtynda. Üçüsi gabryň içinde. Üçüsi gabyrdan göge çykanda. O bir de mähşerde diýiş suratynda. Hoşa baryp oňa aýtjak bolýanym bir adam binamaz gezip ýören bolsa, Aý bula jähennemi. Ýok, beý diýmek dogry däl. Muhterem musulman doganym pygamber şeý diýipdir, Hudaý şeý diýipdir, Hudaýy dolanaýly. Şu burun tekepbur alan bolýa oňa muňa jähennemi diýip barşyňa bolýa belli däl. Şu adam Allaha hoş edip gezipýän Allah rahmete salmasa bizde-de jennet ýok dogrusy oňa gürrüň ýok. Hawa şeýle. Ahun däde ýene bir sorag beripdirler. Şu selefiler ýagny Albani bar selefileriň nemesi hadys alymy. Hawa. Selefiler we Albani hakda aýdaýda ýagny araňyz nähili diýýän. Hawa gynansakda Şeýh Albanyň eden işi ummaty yslamda taýy ýok. Nämede taýy ýok? Ummaty ýykmaklykda, dargatmaklykda Şeýh Albanyň eden işiniň taýy ýok. Nähili taýy ýok? Awala şuny biliň bolýa. Şeýh Albany hiç bir ýerden okyp ahun bolmadyk. Sagat bejeren adam, ökdemişdik, näme bolsa bolsun, ylym diýenleri dyzba-dyz öwrenilýär. Men özüm bir wagt ussatsyz okaýan wagtym boldy Kurany. Soram mollaçylyga gelemde onuňky ýerinden ýalňyş çykdy. Men şonda gulagymy çekdim, Ow, ussatsyz okaýsaň beýle bolýan-ow diýdim men. Ylym aňyrdan arka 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 gelipdir. Şeýh Albany-da gynansak-da, Ussatsyz adam, ussady ýok. Hiç. Getirseler, sabyt etsinler, nirden okyp ahun bolupdyr. Ussady kim, arkasy kim? Bula bir gürrüň. Ikilenjide ol hakdan geçmeli. Şol gelýär hamana Zeife Tirmizi, Sehihe Tirmizi, Zeife Abu Dawud. Sehi Ebu Dawud. Gözüňe döneýin. Ebu Dawud nirde, sen nirde? O, Haýrul Kurunyň adamlary bilen gelip, sen şu suratynda gelip deňip bolup başarjakmy? Bu bir ýalňyş. Ýene bir uden ulukan bir ummat yslamda telekçilik näme boldy? Ahadisi zeif bar. Şu zeif hadis diýlende bar külen seretally hadis diýip düşündirdi şu. Zeif diýlende külen merdut diýip düşündirdi şu. Halbuki külli ummat yslamda öz üç täne düzgüni bar zeif hadisiň. Şu düzgün bilen zeif hadisleri fezail ämalla we nagadar kabul edilýär. Emma şu geldi ummatyň içinde şu kefi oklap kül bu hadis zeif, bu hadis zeif. Halbuki nagadar hadisler bar. Fukaha mujtehitler şondan delil tutupdyrlar. We usul hadisde de gelýär ki, Iza istedellel mujtehidu bi hadisin kâne tesihan lehu diýip. O diýip, bir mujtehid adam bir hadisden delil tutundymy, hawa, şoň sehiligine delil şo diýipdir. Ozal Şeýh Albani hakynda men şu günde bir post goýdum telegramda gerek bolsa ibereýin. Arap ulamalaň özi tagryban bir 40-50 daşaýyp bolsun şu bilaýyk muny ýigriminden geçen ýa şoň. Tamam kitap ýazypdyrlar. Şoň getiren sürgüniniň dogry däldiginiň hakynda. Gaty ýalňyşy beter kän ýöne. Ýalňyşy beter kän bu ýerde tapmaga. Şo jüre. Şo Şeýh Albany özüne bäşinji mezhep döredipdir a neme bir sorag berýär-dä indi Şyh Şeýh Albanyýa. Orazada diýýär, mansturbasion nä ýany orazany bozarmy diýýär. Ýagny şähwetiňi eliň bilen gidirmek diýýär, orazaňy bozarmy diýýär welin Şeýh Albany ýok bozmaýar diýip özüçe fetwa berip otyr. Eý hawa-da, heni heni özi özi bir bir zat bar-da, şu dört mezhepden çykyp şu wagt şular ummata näme hyzmat etdiler? Näme boldy? Aýa siz furuatda ummaty bir etdiňizmi? Ýok. Selefi men diýip duranlaryň arasynda nägadar furuatda yhtylaf bar. Näme peýda bar? Ýöne öňki çörek öňki gurdur. Asyl bir däne agydamyz bir dört mezhepde eger dogry mezhebe durulsa. Selefi men diýip dururlar şo agydalarda bir sekiz jemaat boldular. Palança bölek 51 zat bölek boldular. Şu ummata wada sen unma, uny ýogurýaň, dawadyp da bar üstünde basyrýaň, çişýär. Netije näme bolýar? Ýap-ýaşyl çörek bolýar. Netije şi, sen ýogran unuňdan. We şulaň ýogran unundan Diýanat ýurda näme çykdy ummata? Düýn-de türkmenistançy bir oglan şol sorag etdi-de imodan gelip, Ahun däde şu taýda biri bar diýýär, Ymam Azamyň hakynda şulaň ýerinde üýseň bolýarmy diýipdir, şu ýaňky Haýyr Muhammediň üýseň bolýarmy? Men eger ötenleriň geçenleri ýamanlamaýan bolsalar, mezhep tutunmak şirk diýmeýän bolsa, mezhep başlary sögmeýän bolsalar, üýeniň aýby ýok diýdim. Onda şu taýda biziň ymamymyz bar şolardan diýýär. Şu pitnäň başy ymam adam diýip aýtýar diýýär-de. Näme şu mezhep döredip diýýär, şo döretdi diýip aýtýar şu gürrüňi aýtýar. Men oň ýüzüne üýt bermän olam diýdim. Şöyle hawa. Ha. Ýene bir sorag beripdir Ahun däde. Ahundan soraýyň diýýär. Şerhi Muhtaser, Rownakul Islam, Dürrül Ajaýyp şu kitaplary okamak dogrumy diýýärler. Men dogrusy Rownakul Yslamy özüm okyp göremak. Rownakul Yslam eken men bilýän şygyr suratynda. Hawa. Farsy, farsydyr meň bilşimden şygyr, şygyr suratynda. O bir näme Durrul Ajaýyp diýdiňmi? Hawa. Bu kitap bilen meň aşnaýym ýok. Mämul Hanefi mezhebiniň fyky däl bular. Mämul Hanefi mezhebiniň fyky däl. Ýani şu ýerde şerhi muhtaser bar ekeni onsoň. Ony men bilemak dogrusy. Bilemak. Şi Rownakul Yslamy Türkmenistançylaň esasy köpüsi okaýar. Ýagny bular kimler okaýar? Şi Jepbar ahun Niknahar. Nemesi şoň bir nemesi bar bir sopusy bardy Ataş ahun diýip tanalýan. Dogry. Hawa şolar okaýarlar ýagny. Şeýle. Hanafi mezhebine dogry gelýär diýip. Dogry. Men dogrusynyň hakynda ylmym ýok. Bilemok dogry. E, şu wagda ýok ahun däde başga sorag. Taze men sorag bar, göreýin. Ahundhaý ýa howzahaý ilmiýe. Mustagde ýa. Sada musulman doganymyz bir sorag sorapdyr. Ýaňky türkmen il arasynda hüjreler bar, zatlar bar. Şolara üşür zekat berseň bolýarmy diýipdir-de. Awwala asyl hüjrelere baýlaň öz artykmaç malyndan ony edara etmeli. Bula bir gürrüň. Eger ehýanan bir obada bir adam baýlary binasüt bahyl, ýa dogry baýy ýok. Mekdep ugry, hüjre ugry ýörimänluk. Ýörimänluka şon ýalak hüjreleri ejaza beripdirler. Nä suratynda ejaza beripdirler? Iki suratynda. Bir däne garyp, oňa diýerler bar hüjrä sen git-de haryt et. Hüjräň gerek zadyny alýarlar. Onsoň garyp bergili bolýar. Üşür zekady şo garyba berýär, o-da gidip bergisini berýär. Bu bir ýol, o bir ýol ýok. Şi mollalaň awunjak-döwünjekde bolanda garyplar kän içinde. Şolardan baraky emdi alyp, şeýle-şeýle ygtyýary hüjräň eýesine berýärler. Aňyrdan getirip hüjrä berýärler. Suratynda hüjre, mekdep ýörimeýän duran ýerinde Ulamaly ejaza beregli Hanefi mezhepde elbetde bir zat bar ýöne o-da haýsy hüjre haýsy mekdep hak aýtýan bolsun haka duralla bolsun şerigat ugrunda milletiň göwnüni görjek bolup şerigat depelemeýän bolsun ýok bedgata ämin diýip beren bolsa ola wajybatyň menden sorasaň nefil sadakany berme ber garyplaga ýok çyn hak hüjre bar Başardygyna tolanyşyp ýerle. Şo suratynda bolsa, bärdäkini ýetmändigini kömekçi bolsunlar. Elbetde, muny biziň nagadar ahunlarymyz ýaman öwredigini, baýlagyň üstüne baryp, baýlagyň üstüne baryp, baýlagyň üstüne baryp, aslynda marahym bir biderek ýagdaý şahyny orta geliginde, beter biderek ýaly. Ýogsam biziň öz il aramyzdaky baýlyk üşür zekatyndan başga nagadar ha milliard-milliard sermaýa bar berjek bolsalar. Hop. Ahun däde şu ýerde bir sorag. Dürrül Muhtarda diýä selefi salyhin diýä şo iki asyryň adamlaryna diýlipdir diýäde. Indi diýä şu selefiler diýip kime diýilýär diýäde. Ýene bir aýtşy aýdanyňy bir zehnim dolany şoňa. Dürrül Muhtarda diýä selefi salyhin diýip diýä Ýagny iki asyryň başda iki asyryň ýagny hijretiň iki asyrynyň adamlaryna diýilýär diýýärde. Indi diýýär şu zamanda diýýär selefiler diýip neme etýärler-ä gezýärler. Indi şu selefiler özüne adyny goýýar-da şolaň dogrumy diýýärde. Wede selefiň manasy bar, selefiň manasy geçelli diýip aýtdy. Selef bar, halaf bar-da. Selef diýip şu geçen ulamalara diýilýär. Şol haýyrly kurun bar. Bar şoň aýdyşy ýalak şol 200 ýyl alaýly şony. Ýene-de şu zada kim bar? Dört mezhep bar. Ymam Şafii rahmetullahi, Ymam Azam rahmetullahi aleýh segseninji ýyl dünýä gelipdir. Ymam Malik de Ymam Azam bilen öz asyrdaş. Ymam Şafii rahmetullahi aleýh de Ymam Azam rahmetullahi ölen gün dünýä gelipdir. Ymam Şafii rahmetullahi aleýh Ymam Ebu Ýusuf rahmetullahi aleýh şägirdi. Ymam Şafii rahmetullahi aleýh nänesini Ymam Muhammed rahmetullahi aleýh alypdyr. Oňam Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleýh Ymam Şafii şägirdi. O şu haýrul kurunyň adamlary şu 202 asyr etseň selef şu dört mezhep bolýar. Hawa, şu iki asyryň adamlary-da. Hawa, şu asyl şu zamanda şu muhaddisler we fukahalar bar. Oham aýtjak bolýanym, bularda kim mezhep gerekýär diýip durlar. Ony gelip bu tak ýormaklyk asyl dogry gelenak. Dogry gelenak. Aý, özlerine şu biz şolardan zat diýip neme etýärler-dä. Bir zat aýdaýyn wede, biz öz aramyzda-da bar şuna, Kuran hadys, Kuran hadys, Kuran hadys. Iki gep bize Kuran hadys. O musulman dogan özi Allah Teala Kuranda bir alamat goýupdyr ähli haka. Ähli hakyň alamaty. Allah Teala kul in kuntum tuhibbunallah aýt eý Resulullah ummatyňa. Eger Hudaý diýip bileniňiz çyn bolsa, Allah Taalany gawarýan bolsaňyz diýipdir. Kän Kuran okyň, kän zikrediň, kän araza tutuň diýmedi Hudaý Teala. Fettebiuni ummatyňa aýt, meniň sünnetime taby bolsun diýip. Bir gözde şi men selefi diýip berelle şi biziň aramyzdakylar şeýle. Sünnetden zat ýok. Ehli bidgatdan biziň türkmen il aramyzda selefi men diýip bererleň birçe parhy bar. O-da näme? Bärdäkili öwlüýalary çagyrýarlar bular çagyranak. Galan näme bidgat bolsa şolaň arasynda bar. Hanysam Kuran sünnet. Alijan siziň araňyzda näce? Sünnete gaýym durýarlarmy? Şu biziň ýanymyzdakylar şu selefler diňe töwhid diýýärler. Ta neme şu töwhid Allah Tagalany birlemeli. Näme etmeli? Onsoň musulmanlarda müşrik nemesini damgasyny urýarda, möhrüni urýarlar. Ýok, ýaňky sorag bize şunda sünnete mutabyk. Ýok, özleriçe hadysa neme höküm kesýärler, Kurana özleriçe höküm kesýärler. Kuranyň-da terjimesini okap, Kurana neme berip ýörler, ýagny şu selef diýilýänler. Şo da soň wede, meň kefimde, ýa seň kefiňde Allah Tagalanyň kefi çyn hudaýlykly adam sünnete mutabyk bolar. Pygamber Hudaýyň sünneti bar. Sünnet diýen sakgal ýaly goşmasynda külli ýaşaýşyň sünneti. Aýalyň hijabydyr, iýeriňdir, içeriňdir, sadakaňdyr, toýuňdyr, ýasyňdyr. Şu zatlarda sünnete raýat edip bilýän adam Şol adam ýalňyşsyz adam muny hudaýlykly adam diýip düşünäň. Şu zatlara raýat etmese oň hudaýlyklygynda gürrüň bar. Ýok ýok bular Juma namazynam okanoga juma jumga-da gidenoga. Hop Allah towfyk bersin. Hop. Şu ýerde ýene bir sorag gelipdir meniň soragym bar diýýär. Aha. Öň bolupdyrlar diýýäler. Pygamberler indi näme üçin ýok geljekde-de bolar öýdemok diýýär. Ne sorag bir menä düşünmedim ahun däde siz düşündiňizmi? Ýene bir okyp ber şony. Meniň soragym bar diýýär. Öň bolupdyrlar diýýär. Pygamberler indi näme üçin ýok geljekde-de bolar öýdemok diýýär. Hä, hamana ol geçen zamanlarda pygamber gelipdir, indi nä gelenak diýip aýtjak bolýar-da. Wede gürrüň şuň üstüne, awwalynä Hudaýtagala hop hakimi kul geçenkileri iberipdir, indi ibermändir. Ýa Hudaý nä beýtdiň, muny beýtmediň diýen gürrüň Hudaýtagaladan bir irad alyp bolmaýar. Indi ýoşaş jogaby öe gidýäs. La ýus'alu amma ýef'alu we hum ýus'alun. Allatagaladan soralmaýar diýdi Kuranda. Ýagny nä beýtmediň, nä beýtdiň. Hudaý Tagala nämesi hikmetli, her haýsy ýer bir ýer, Hudaý Tagaladan irad alyp bolmaýar. Bu-da bir gürrüň. Ikilenjiden-de, geçen zamanlarda pygamberler zatlar kän bolupdyr. Şo zamanyň adamlary pygamberleri kabul etmeklikde gaty bir ters mesleklik känmişdik. Betmestleklik känmişdir. Pygamberi öldürip, bir zat edip, pygambere arka çykmany, Musa pygamber, Ýa kawmi lime tu'zuneni, näme maňa ezýet berýäňiz diýýär. Şu bolup ezýetler görüpdirler. Emma pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ummaty ola ummatlar ýalak däl. Bu ummatda şyparym bir ummat ki pygamberiň arkasynda öz doganlaryny, öz dädelerini, öz daýylaryny, öz gardaşlaryny öldürdiler, dim-dik durdular. Otam Allah Taala şol pygamberligiň wezipesini şu ummata berdi. We-de Kuran hudel linnas diýip gelýär kitap Kuranda, hudel linnas. Pygamberimiz käffeten linnas diýýär. Pygamberimiz bütin adamlardan çyryp. Ozam, hawa. Ozam, ummat-da ummat, ummat. Ummat yslamda huden linnäs diýip gelýär. Kuranyň özi adamlara bütin hidaýat bolup geligli. Pygamberimiz-de hemme pygamberlere bolup geligli. Ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de ýagny şol uhricet linnäs berekella. Ummeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hemme ummatlardan çykarylypdyr. Ozam şo geçen pygamberleriň wezipelerini Allah Taala şu dünýede şu ummatyň boýnuna goýupdyr. Şu ummatyň ulamalary, zatlary şu suratynda pygamberiň orunbasary diýen ýalak, janyşin diýen ýalak şoly edipdirler. We şu wagta çenli elhamdülillah wezipesini şolar dogry bitirigli. Ki elhamdülillah Kuran jaýynda, hadysly jaýynda bütin halal haram her näme ki Hudaý tarapdan inipdir, şo suratynda hemme ýeri bir ýer goýupdyrlar. Pes onda görä jogabyň gysgasy şu boldy, Awala, Hudaý näp geçenlere kän iberipdir, bu wagt nä ibermeýär diýip bolmaýar, çünki Hudaýdan soralmaýar. Ikilenjiden-de, Hudaý Tagala şu ummatda has bir gowulyk goýupdyr, geçen ummatlarda o gowulyk ýokmuşdyr, kän kabul etmäpdirler, pygamberleri öldüripdirler, ezýet beripdirler, yzyndakylar pygamberiň diýanatyny bir ýüz ýyl, 200 ýyl saklasa yzy dargap gidipdir. Emma bu ummatda Allah tebarek we taala oň pygambaryny käffeten linnas hemme adamlara etdi. Kitabyny huden linnas hemme adamlara etdi. Ummatyny uhrijet linnas hemme adamlara etdi. Oşa ummaty Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu gün Pygamber Huda selam şoňa hakynda janyşini. Bütin dünýe 1452 ýyl geçigili, aýn şo Hudaý Tagalaň pygamberimiziň getiren diýanatyny şo pygamberler baýalak edip, şo ummata şo dini saklap durlar elhamdülillah. Şo jüre hawa. Ahun däde, şu ýerde adyny aýdyp durjakka özüňiz bilýänsiňiz kimden aýtjagymy. Şu diýä Hanefi mezhebinde diýä ulamalar diýä dişi doldurmak bar bolanok diýip diýä milletiň diýä tutuş hemme adamlaň diýä dişini diýä çüýretdi diýä diýädä. Onsoň özüde Ýaňky aýtjak bolýan bilýänsiň özi gusulda iki parz bar diýýär ýagny şafygy mezhebiniň parzyny nemesiniň gusulynyň parzyny aýtýar niýet bilen tutuş hemme ýeriňi ýuwmaly diýýär indi hanafi mezhepde gusulyň üç sany parzy barda burnuňy agzyňy birem hemme ýeriňi ýuwmak indi şu barada näme aýdyp bilersiň çünki Gürrüň edipdir, gulagyňyza baran bolsa barandyr. Indi şu wagtky ulamalar, ahunlar diýýär, Hanafi mezhebinde agzyňy ýuwmak diýýär parz diýýär, şeýdip diýýär diş doldurmak bolanok diýip, tutuş milleti diýýär kösäp diýýär dişlerini çüýredip börler zat diýip, gür wagyz goýupdyr. Indi şu barada näme açyklap aýdyp beribilseňiz? Bolýar wede diş doldurmagyň hakynda o Hudaýyň bendeseki şoparym höküm berdi. O-da öz ýanyndakylara ýamanlygy ýok kimiň. Türkmen il arasynda bir yhtylaf boldy şuň hakynda. Ummatystanda bir täze tapylan gürrüň daha-da türkmenleň arasynda beter täzedi. Dogry diýen-de boldy, egri diýen-de boldy. Palan şeýle gürrüňdi. Palan şeýle gürrüň. Onsoň ahyr Türkmenistanda oturyşdylar. Ýedi başlyk bolup, şo zamanda alty başlyk bolup öwrüldiler, dogry diýdiler. Köne ahun tagsyr owal dogry diýýär diýdi, soňam dogry diýdi. Tegin ahun tagsyr şo zaman owal dogry däl diýýärdi, soňam dogry diýdi. Soňam Tegin ahun tagsyr ýene-de yzyna öwrülipdir. Aýtjak bir mesele fykhy da. Mesele fykhy. Ýogsa taýdan aýtjak bolýanym, ola teoremdäkiden dişleriň duşmany näde? Bir mesele fykhy ýalňyşypdyr kabul. Fykhy taýdan ýalňyşypdyr, eden tahkygyna ýalňyşypdyr-da. Ol adamlar ýamanlyk edip milletiň dişini çüýrden zady ýok ki. Bular bir gürrüň. Ýene şu hakynda bir zat aýtjak boldum. Ýa Rabbel Alemin. Wede dişiňi çaýkamak, burnuňy çaýkamak, bit bagşy agzyňy çaýkamak, burnuňy çaýkamak bitin bedeniňe suw ýetirmeklik gusluň farzy. Indi biz şo diş dolduran biz dogry diýýäs-da. Oňam dişini dolduranda hop bir musulman doganlarymyz näme diýýär şol suw ýetmeýär diýýär-de. Oňam şuňa biziň Hanefi mezhep ulamalar başda tahmaka ulamalar şuňa jogap berdiler. Zenanaň dört örüm saçy bolýar. Gadymy türkmen dört örüm. Şu dört örüm saç ýarym mitre bar. Şo gusl edende onda açjak bolsa bir dört-bäş sagat, dört-bäş minut wagt alýar. Açyp bermesin diýipdirler. Düýbünden tutaham baş düýbüni we kellesiniň düýbüni. Ýuwsun diýipdirler, bolýar diýipdir. Ýarym metr saçdan geçipdirler, suw degmese degmesin, gusl-da farz açylsa. Saçyň açylsa ätmen ýuwmaly. Ýa hamana şu eliň ýarylýar, eliň ýarylýar. Kerem çalýaň, warazin çalýaň, ýa aýaň ýarylýar. Dehet kylýaň, onda ara ýirgile ýar. Suw degmeýär agama. Afu diýipdirler. Hoş form bir aňsatjyk delil bilen biziň ussatlarymyza şoňa jawaz berildi. Hop bula-da näme men olara ki men hokm edip bilmeýän ki olaňky men kabul edemak ýöne hop sözüň gysgasy kemiň tümmegi ýaňky aýtýan ýerim ki bular dişini çüwertip ýörler gardaş olaň millete ýamanlygy ýok bu mesele hakynda. Ýeten netijesi şo-da näme. Ýalňyş Şo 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 wideony inşallah size özüm ugradaryn onsoň bir diňläp görüň şoň bir gaty erbet ýagny ahunlary hasda türkmen sähra neme ahun mollalaryna duşmanda onsoň şo hasam şo türkmen sähra taraby ýamanlap aýtýada indi ýaňkyda-da bir ýene bir neme soragym barda indi şi ýaňky gusul alýaňa şo hanefide parz dogry dämi agzyňy çaýkamak Indi Şafygy bile Mälikide sünnet. Ýagny. Indi käbir indi biz kitaplarda görýäs-de käbir kitaplarda welin şonda eger diýýär dişini dolduran Hanefi diýýär-de ýagny dişini dolduran Hanefi diýýär gusul aljak wagty diýýär-de Şafygy ýa-da Mäliki mezhebiniň görä diýýär şo taý gusulyny taklid edip diýýär gusul alyp biler diýýär indi şu diş meselesinde şuny-da fykyh kitaplarda goýupdyrlar indi bu barada näme aýdyp bilersiňiz? Ýok muň hakynda bi seň aýtýan zadyň meň düşünen düzgünime dogry däl. Elbetde wede Hanefi mezhepde mezhepden başga mezhebe geçmek bar. Haçan bar? Mufti Taky hafizahullah ýaly uly mezhepde uly ulamalar bolýar. Ijtihad edip, o başga mezhebe fetwa berýärler. Munda muşkil ýok. Ýöne bärde her kim muňa bir ýol açylsa, iptaçykda o mezhepden, bir taýdan o mezhepden soranmyň attyfardan çykar saklap bolmaz muny. Mezhep boýunça mujtehidin fil mezhep bar, ylym edinýän ulamalar bar, şola fetwa berse, Şun kän ýerde mezhepden çykylgy Hanefi mezhepde. Kän ýerde çykylygly. Ýöne şol işi biz öz ähline tabşyryp fetwa almaly öňünçe. Ondan soňram etmeli. Öz raýyňy etmeli. Eger şu ýaňky aýtýan zadyň mu'teber ulamalardan, a ol ýaňky gürrüň-de, Hanefi mezhep boýunça goly rajyh diş doldurmakda ylmy gürrüň ýok. Doldur aýby ýok diýildi. Ýa sen ýaňky gürrüň-de ýarym litr saçdan geçdi-le ölenleň aýby ýok diýdiler. Şuny ýaljak dişden geçmejek bolar. Başy mezhebe ehtiýajy ýok ýani we sen eger sen aýdýaňy etjek bolsaň mezhebiň içinde yhtylaf bar yhtylaf bar oňada bir kol buda bir kol diýseň-de boljak ahyry. Şeýdem? Hawa. Hawa. Hop. E, şu ýerde balagy diýýär topukdan ýokary geýmekligiň hökmüni aýdaýsaň diýýär-de. Hawa we-de balagyň topukdan ýokary bolmaklygyň hakynda mezhep boýunça muhtelif fetwa bar. Ine iňki ady sünnet şo. Şoňa mekruh tährimi diýeli-de bar, haram diýeli-de bar, mustahap diýeli-de bar, ýok däl, mustahap diýen az ýöne. Umum şu wagt Hindustanyň muftileri, Pakistanyň muftileri zatlary mekruh tährimi günäkärçilik diýip aýtýarlar. Onsoň şu taýdan Türkmenistançda-da Hulasa näme sen endeşik bolak ýamansaň wahabism diýip dur-da ola azyndan az wede şu topuk bolsa şu topuk bolsa beýläni tutma bolýanda şu azyndan az getirde şuny şu taçykda goý tofuňy basyrmasynda şol pygamber hudaýa mübarek hadysynda gelýär mezhepde şoň üstüne ki pygamber hudaýa şol baldyryny baldyryň ortasynda bolmaly aslynda diýipdir Balak baldyryň ortasynda bolmaly. Fe in ebeýte, muny başarmasaň etegräk diýipdir. Muny başarmasaň etegräk diýipdir. Ýöne diýipdir, topugyň balakdan tämi ýok diýipdir Pygamber aleyhisselam. Ol şu taýdan o bir sünnet amal, asyl namaz kabul bolmaýar diýlen gelýär hadysda. Mezhep boýunça-da muftiler gaýym durugly, otam inşallah şony gaýym durmaklyk gerek. Ahun däde şu wagta indi bir üýtgeşik sorag ýok bir rugsat berseňiz meň bir azar işlem bar. Bolýar Alijan Taňry ýalkasyn. Şolam kömekleşe ol geldi bolýamy. Bolar inşallah. Bolýa bolýa Jazakumullah. Salam aleýkum. Bolýa bolýa. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Waleýkim essalam we rahmetullah. Sag aman otyrsyň? Şükür gowmy özüňiz sag bolun gezip ýörmüsiňiz? Gowy elhamdulillah gowy. Gowmy öz halyň halyňyz? Aý Allaha şükür Allaha şükür. Jan Sizem agam. gowmy? Gowy gowy. Işiň boldy. Eýrandanmy siz? He? Eýrandanmy? Hawa hawa Eýrandan. Ýa men Türkmenistandan Türkmenistanda otyryn. Boldy agam. Jan agam işiň bolsa. Ýok, işim ýok, bir zat sorajakdym. Aýt göräýli. Jynaza barada gürrüň berseňizle. Jynazaň nämesinden gürrüň bereýin? Nu, hemme zadyndan, başdan başla, şo taýda. Şeýlemi? Siz ahun, ahunmy siz? Hawa, elhamdülillah, ahun hawa. Aý, tüweleme, tüweleme. Neme, Aý hemme zadyny gürrüň beriň näme men siz ahun bolsaňyz bütin ana bir topar adam otyr diňlär her kim öwrener eşder biler. Agamjan men şu wagt talyban bir sagat ýarym da boldy gürrüň berip duram eşdýäňmi? Başga bir sagat ýarym da boldy diýen gürrüň berip duranma. Onsoň ony ýene bir gijä goýaýyn sen gyn görmeseň ýadap bardym başga-da wezifelem bar. Bolýa siz nä wagt nä wagyt oturýaňyz bu efirde. Şi men öz peýjim da şi meň öz peýjimde men öwçek eýlam etýändirin palan sagatda diýip. Şi meňkä goşulyşsaň on şonda aýtýandyryn bu gün sagat palançada Türkmenistanyň sagadyny aýtýandyryn özümde. Hä. Hawa şeýle. Siz indi bu gün indi bu gün siz efirde boljak dälmisiňiz? Indi bu güne bolar edäýde. Ýadap-da bardym, başga wezipelemde bar. Ertir-de men kümede gitmeli. Ýene bir gün, ýene bir gün inşallah jynazaň hakynda açyk gürrüň bereýin ýöne. Siz Eýranyň haýsy haýsy ýerinden? Kümüşdepede men. Haýsy şäherinden? Türkmen sährada Kümüşdepede. Hä, tüweleme. Ha, Türkmen sähra Kümüşdepe. Hä. Günde girýäňizmi efire? Ýok, günde bolanok o. Günde bolýar, günaşarak bolýar. Indi erte agşam efir bar, ýöne erte agşam ýöne otada kümmetde şu ýassy namazyň yz ýany aý siziň sagadyňyzdan tagryban şol sekiz ýarymda da bolýar-da. Şo tada pygambermizden gürrüň berýän erte agşam inşallah. Ýöne sorag-jogap bolmaýar ýöne. Hä, enşallah, enşallah. Biz ine ýaňy tötänleýin gabat geldi. Men öň göremokdym, bilemokdym. Bol. Inşallah telegramyň barmy soň telegramyň? Telegram bar hawa. Telegramyň bolsa sorag jogabyňa maňa telegramdan gel aga. O taýda men gawy kömekçi bolýan. Telegramda sizi nädip tapmaly? Şol meň nomrym bar, nomrym ýaz şu wagt sepleme Nomrym ýaz sepleme 98 Ýaz. Ýazdyňmy? 98. Hawa, 901 98. 901 901 aha. 585 585. 39 61. 39 61. Bak ýaman şu nememi to ýaňky başda 98-iň öňünde goşmak goýmalymy? Hawa-da, goşma, tepleme diýýän-dä men oňa. Goşma 98 901 585 39 61. 39 61. Şul Eýran no telefon nomeryňyzmy şu? Hawa şeýle hawa. Men Eýrana barsam şu nomera aýlasam men sizi tapyp bilýänmi? Hawa şeýle hem şo telefon nomer hem telegram şu. Enşalla. Enşalla. Eýrana bir gitjek nesip bolsa. Enşalla gitjek Eýrana. Enşalla. Gelseň inşalla habarlaşsa gele gözüsün inşalla. Enşalla nesip bolsa nesip bolsa. Hop bolýar agam. Bolýar. Bolýar bolýar. Ha bir zat soraýynda neme ulumy kiçimi näçinji ýyl sen näçe ýaşyňda? Men 51-e girdim şu wagt. 51 ýaşyňdamy? Hawa. Ýok sen haýsy ýyl bilen hasap edýäň ony? Bir tada Eýranyň bir hesaby bar özi. Gün hesabyndan 1353-nji ýylda men Eýranyň hesabyndan da. Ol siziň kim biz bile. Siziň kim bilemzok. Siziňkiden näçe boldy? Ony bilemok. Ýa, siziňki näme bolýandyr-laý? Her 36 ýyldan bir bir ýaş köpelýärmi siziňki? Hawa, hawa. Şeýle. Her 36 ýyldan bir ýaş köpelýändir. Süýşýä, süýşýändir-de. Hawa, hawa, şeýle. Bolýa, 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 neme, ahun aga, men, men ulurak ekenim sizden. Şeýle. Ýok, sesiň. Öýüňiz abadan bolsun. Bolýa, men seniň sesiňden aňlap duryn menden ululygyňy. Hä, şeýlemi? Bolýa. Öýlüňiz abadan bolsun. Bolýa, bolýa. Salam aleýkum. Tanyş, tanyşanymyza örän şat. Bolýa, bolýa. Salam aleýkum. Bolýa, sag bol. Jazakumullah. Çykaraýyň meni. Çykardym. Hop. Tadada pälwana geljekden da. Munda bir sagaman ýol salaýyn. Assalamu alaikum. Sag atyrsyň. Sesiň gelmeýär. Sesiň gelmän. Ha. Taden men muny iläne kenem. Internet doňýar da huna. Hawa hawa seň internetiň gawy däl. Işiň boldumy soraň bolsa aýdan. Boljak. Hop, depede biri. Göreýin. Ýa saladym. Alo, salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Salam aýdyň. Giç, giç ýaşly. Salam. Giç ýaşly men şu ada Dubaýda. Soraglarym bardy bir topar. Garagözüm. Şolardan. Hä. Alo. Eşidýäňmi? Alo, eşidýän. Eşidýäňmi? Alo, näme Alo, eşidýän. Näme üçin musulman dini güýçli diýýärler-de, okuwda, ylymda, bilimde, ýöne näme üçin ýewreýler güýçli, olaryň bilimi, lukmançylyk hemme tarapdan alanda. Garagözüm, ýa men ol ýaşuludan-da ejazat isledim. Gijara iki sagat dagy boldy oturanyma. Maňa bu gije ijaza beriň inşallah ýene bir gije geler. Ha bor bor sag boluň. Şu Bolýamy? ýaňy şu wagtjyk tapdym men sizi. Ha şeýlemi. Ýa-ha goşulyň hede men aýtýandyryn palan gün şu gün sagat palançada şu formada gün ýaýlym bar diýip aýtýandyryn şonda geläň inşallah bolýamy? Ha bor bor taňry ýalkasyn köp köp. Kyn bolma welin. Boldy boldy men düşünýän. Bolýa bolýa. Bor sag boluň. Assalamu aleýkum. Musulman doganym bolýar onda. Assalamu aleýkum.